Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 25-nji ýanwary hepdeniň duşanbe güni habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda İran'ın prezidenti Hasan Rouhani 25-nji ýanwarda Ýewropa ýurtlaryna tapara başlady. Bu onuň dünýäniň güýçli döwletleri bilen gelen ýadro aralaşygy güýje girelbäri ýurtdaşyna bolan erkinji saparydyr. Türkmenistanda polisiýanyň köçe ýol hereketine gözegçilik gullugynyň awtologlaryň guratlygyny anyklaýyş merkezlerinde indi ýylyň başyndan bäri rugly tagdan çepe geçirilen awtologlar tekniki gözegçilikden geçirilmeýär. Şeýle gözegçilikden olaryň geçirilmezigi hem-de urusly kartlaryna Türkmenistanda internetiň el ýeterliligine we hiline degişli mesele Adatlyk radiosynyň dinleýijileriniň üns merkezine düşdi. Türkmenistanda interneti adatlyga girmesinler diýip gymmat edýärler. Bu wurty Interpol lakamly okuyjymyzyň pikiri. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejik durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. İran'ın prezidenti Hasan Rouhani 25-nji ýanwarda Ýewropa ýurtlaryna tapara başlady. İran'yň ýadro programmasy boýunça dünýäniň täsirli ýurtlary bilen baglaşan alalaşygy göze gerilibäri bu Rouhanynyň daşary ýurtlara ilkinji saparadyr. Rouhani Rime we Paryje çek 5 günlük saparyna İranly işgörler ýurduň Newet gaz ministrini we beýleki resmiler bilen birlikde barýar. İran Islam Respublikasy geçen ýylyň tomsunda gelen halkara alalaşygynyň esasynda 16-njy ýanwarda ykdysady sanksiýalar ýatyrylmagynyň ýa-ni halkara özgörlüginden çykýar. Tehran üçin Ýewropada we Aziýada kompaniýalar bilen alalaşyk baglaşmaga mümkinçilik döreýär. Rouhanynyň 25-nji ýanwarda Italiýanyň we 28-nji ýanwarda Fransiýanyň prezidentleri bilen gepleşik geçirmegi planlaşdyrylýar. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Owganistanda Islam döwleti toparyny ýok etmegi wada berdi. Owganistanda Islam döwleti toparynyň bölümleri Owgan güýçleri we Taliban toparynyň söwüşçileri bilen çaknyşýarlar. Ghani Davosdaky ykdysady foruma gatnaşmak üçin Şweýçariýa baranda BBC bilen söhbetdeş bolup Islam döwleti toparynyň Owganistana mahsus däldigini we onuň wagşylyklarynyň adamlary gorkuzýanlygyny aýtdy. Owganlar häzir ar almak duýgusunda diýip Ghani interwýuda belledi. Ghani İslam döwleti toparyna garşy regional we halkara derejesinde hereketi çagyryp biz ören uly töwekkülçilik bilen iş salýşýarys diýdi. Şeýle-de Ghani eger Taliban bilen parahatçylyk ugrundaky gepleşikler ýakyn hepdelerde başlanmasa konfliktiň has ýaýwanlanmagynyň we tutuş regionuna ýaýramagynyň ähtimallygyny belledi. Täjik resmiýetleri 1000 Täjikistanlynyň Siriýada we Irakda Islam döwleti toparynyň söwüşçilerine goşulanlygyny aýdýarlar. Bu san ozalkysyndan 2 hesse ýokary. İçeri işler ministri Ramazan Rahimzodanyň 25-nji ýanwarda jurnalistlere aýtmagyna görä 61 täjik raýaty Siriýadan we Irakdan öz ýurduna gaýdyp barypdyr. 148 adam söwüşlerde wepat bolupdyr. Mundan ozal Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Islam döwleti toparynyň düzümine goşulanlaryň arasynda universitetleriň 21 studentinin hem bardygyny aýdypdy. Rahmon ýurdun içinde we daşynda meçitleriň hem dini guramalaryň adamlaryň ekstremist toparlara goşulmagynda rol oýnaýanlygyny aýtdy. Şeýle-de içeri işler ministri Islam döwleti toparyna geçen ýylda goşulan täjik polkowniki Gulmurod Halimowyň 2 ýedek agyr yaralananlygyny aýtdy. Täjikistanyň içeri işler ministrliginiň ýöriti güýçleriniň öňkü ýol başçysy Halimow söwüşçi toparlara goşulşanlygyny YouTube saytynda yerleştirilen video arkaly habar berdi. Müsür uzak wagtlap ýurdy dolandyran Hosni Mubaragy häkimet başyndan agdyran halk gozgalagynyň 5-nji ýyl dönümini belleýär. Senäniň öňü sirasynda 25-nji ýanwarda paýtaxt Kairda howpsuzlyk güýçleri yerleşdirildi. 2014-nji ýyldan bäri ýurdy dolandyrýan prezident Abdel Fattah el-Sisi 2013-nji ýylda häkimet başyndan çetleşdirilen islamçy prezident Muhammad Morsi'niň ýerine gelipdi. El-Sisi soňky 2 güniň dowamynda çykyşlarynda islendik durnuksuzlygy jogap beriljakdygyny duýdurdy.
İran'ın Daşary işler ministriniň orunbasary İran'yň we Saudi Arabistanyň özara datgynlygy goşatmak üçin elinden geleni etmelidigini aýtdy. Regional bäsleşleriň arasyndaky datgynlyk geçen aýda Riýadyň şaý musulman ruhanasyny cezalandyrmagynyň ýa-ni İranly protestçileriň Saudi Arabistanyň Tehrandaky elçihanasyna hüjüm etmeginiň ýa-ni hasam güýçlenipdi. Saudi Arabistany Tehran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi. Biz bu regionyň has turnukly we howpsuz bolmagyna ýardam berip biljek islendik inisiatiwa teretmäge taýýar. Şeýle-de biz regionda islendik hakyky howpa garşy görüşüp bileriz diýip İranyň Daşary işler ministriniň orunbasary Abbas Arakçy 25-nji ýanwarda jurnalistlere aýtdy. Esasan sünniýatly Saudi Arabistany we şaý İran bir-birini ýakyn gündörde durnuksullygy öjükdirmekde aýplaýarlar. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri Günorta Helmand vilayetinde Talibana garşy görüşýän owan güýçleriniň baş ýol başçysynyň çalyşylanlygyny we onuň düzüminiň gaýtadan düzülýänligini habar berdi. Owganistanyň gorunmak ministrligi hem bu maglumaty tasdiklady. Hormatly radio dinleýijileri, siz täzelikler bilen tanış bolduňuz. Gepli yer Adatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýarys. İranyň prezidenti Hasan Rouhani 25-nji ýanwarda Ýewropa ýurtlaryna sapara başlady. İranyň ýadro programmasy boýunça dünýäniň täsirli ýurtlary bilen baglaşan ulalaşygy güýje gireli bäri bu tähatçylyk Rouhanynyň daşary ýurtlary edýän ilkinji saparadyr. İranyň prezidentiniň Italiýa we Fransiýa edýän bu sapary barada has çekmejek maglumatlary habarçymyz Araz Perwişden dinläli. İran'ın prezidenti Hasan Rouhani 25-nji ýanwarda Ýewropa safaryna başlady. Bu onun dünýäniň güýçli döwletleri bilen gelinen ýadro ulalaşygy güýje gireli bäri ýurtdaşyna bolan ilkinji saparydyr. Rim we Paryja edilýän 5 günlük sapara Rouhani bilen birlikde ýurduň işewur adamlary, neft gaz ministeri, şeýle hem beýleki hökümet resmileri gatnaşýar. İranyň ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça Tehran bilen global güýçler arasynda gelinen ulalaşyk netijesinde 16-njy ýanwarda ykdysady sanksiýalar ýatyrylan soň Islam Respublikasy inni halkara derejesindäki öňürlükden çykyp gelýär. Bu göçüm Tehrana Ýewropada hem Aziýada dürli kompaniýalar bilen iş sarışmaga ýol açdy. Bu bir mühim sapar inni sahypany aktaryp öz ýurtlarymyzyň arasynda dürli ogullarda hyzmatdaşlyk etmek üçin kapyny açmagyň wagty ýetdi diýip bir İranly resmi aýtdy. Fransiýaly bir diplomat hem anam döredilmelidir. Ol söýgü ýalydyr. Mühimi söýgüniň subut edilmegidi. İran prezidenti plan boýunça 25-nji ýanwarda Italiýanyň paýtagtyna öz kärdeşi Sergio Mattarella we premier minister Matteo Renzi bilen gepleşip geçeler. Rouhani saparyň dowamyna sewda toparlary hem de Rim papasy Francis bilen duşar. 28-nji ýanwarda hem ol prezident François Hollande bilen gepleşip geçirmek üçin Paryja barar. Saparyň öň ýanyna İranly resmiler Tehranyň merkezi Fransiýada ýerleşýän Airbus konsorsiýumyndan 114 sany uçur satyn almagy planlaşdyrýandygyny aýtdylar. Transport ministeri Abbas Ahundiň 24-nji ýanwarda jurnalistlere aýtmagyna görä, Tehran Airbus bilen bu barada üstümizde hepde gepleşip geçerer. 23-nji ýanwarda Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'iň Tehrana eden saparyna Rouhani İran bilen Hytaýyň iki taraplynyň gatnaşyklary ýaýbanlandyryp, geljek 10 ýylyň içinde sewda meşwerini 600 milliard dollara ýetirmek boýunça alalaşandyklaryny bildirdi. Taraplar 17 dokumente şol sanyna ýadro hyzmatdaşlygy we kadimi sewda ýoly bolan ýüpek ýolyny dekretmek baradaky şertnamalary da gol çekdiler. Prezident Rouhanynyň aýtmagyna görä, İran maksat edinişi ýaly 8% ykdysady ösüşi amala aşyrjak bolsa, onda daşary ýurtlardan ýylla 50 milliard dollar maýa goýulmagy zerur. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderlap bilersiňiz. Salaýymyz Adatlyk radiosy. Gepli yer Adatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Adam hukuklaryny goraja halkara guramalary Türkmenistanda öňkü tutsaklary edilen batışlara we ýurdun türmelerindäki ýagdaýlara aladalanma bildirmegini dowam etdirýärler. Düýbi Moskwada ýerleşen memorial guramasy ýangy ýakynda 65 ýaşan Avreli Türkmen atşynaty geldi Karizowyň owadan depe türmesinde baştan geçirenleri barada ýörite hasawat ýaratdy. Memorialyň türkmen türmelerinde direksiz ýetenleri barada hasawat sorap alınıp barylýan olary diýeri Orkodyň atly halkara kampaniýasynyň çäginde ýaýradan bu maglumatynyň käbir böleklerini dikkatiňize hödürleýäris. Memorial guramasynyň owadan depe Gizlin türmesindäki 5 ay ady bilen 22-nji ýanwarda ýaýradan maglumatynda 18-nji ýanwarda 65 ýaşan postsovet giňişliginde tanymal Avreli atşynat geldi Karizowyň owadan depe türmesi baradaky ýatlamalary beýan edilýär. Geldi Karizow Türkmenistanyň iň ýapyk owadan depe türmesinde tutsaklygy baştan geçirip ýurdun daşyna çykmak meseleden köp bolmadygy adamlaryň biridir. 1990-njy ýyllarda halteki atçylygynyň halkara birleşigini döreden we 1997-nji 2002-nji ýyllar aralygynda türkmen atlary döwlet birleşigine ýol başçy bolan geldi Karizow 2002-nji ýylda tutsak edilip 5 ýyldan gowrak döwrüni Türkmenistanyň türmelerinde şol sanda owadan depe türmesinde geçiripdi. Owadan depe türmesiniň bendisiniň öz gözü bilen görenleri barada gurrun beren maglumatlary iňňän wajypdyr. 2003-nji ýyldan başlap bu ýere eltilen tutsaklaryň uly bölегiniň ykbaly kanun tarapyndan däl-de ýurdun ýolbaşçylarynyň gizliň görkezmeleriniň esasynda kesgitlenýär diýilip memorial guramasynyň maglumatynda bellenýär. Şeýle de bu maglumatyň türkmen türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbaly barada hasawat bermegi talap edýän olary diýeri görkeziň atly halkara kampaniýasynyň alyp barýan derňewleriniň çäginde taýýarlananlygy habar berilýär. Karizowyň saklanan kamerasynda demirden ýasalan we ýere berkidilen 2 gatly 7 sany ýatylýan yer bardy. Karizowdan başga bu ýerde öňkü ýokary wezipeli ýolbaşçylardan 2 adam Daşoğuz welaýatynyň öňkü häkimi Kakamrat Anyglyjy we ýagda wodynyň öňkü ýolbaşçysy saklanýardy diýilip maglumatda şeýle diýilýär. Öň bu kamerada Livap welaýatynyň öňkü häkimi we il ýaşulysy hem Türkmenistanyň gahrymany Geday Ahmedow hem saklanýardy. 2006-njy ýylyň fevral aýynda ykdysady jinaýatçylyklarda aýplanan 66 ýaşly Ahmedowyň şol ýylyň iýul aýynda aradan çykanlygy habar berilipdi. Onuň jesedi Livap welaýatyna awtologyň ýük bölüminde eltilip garyndaşlaryna tapşyrylypdy we ol gizliň ýagdaýda jaýlanypdy. Soň bu boşadylan ýere Karizow getirildi. Diýilip maglumatda Ahmedowyň ölümi barada käbir detallar berilip, onuň ölümünden öň 2 aýlap ýerinden turup bilmän ýatanlygy, ölen soň 2 günläp kamerada çüräp ýatanlygy gurrun berilýär. Memorial guramasynyň geldi Karizowyň ýatlamalary esasynda çap eden maglumatynda Azatlyk radiosynyň türmede wepat bolan jurnalisti Ol Sapar Muradow bilen bilelikde 2006-njy ýylda tutsak edilen aktivistler Sapar we Aman Hajyewlaryň ykbaly barada we ýene-de öň ýokary wezipelerde işlän bir näçe adamyň ykbaly barada maglumat berilýär. Şeýle-de maglumatda Türkmenistanyň milli simwoluny öwrilen ahalteki atlarynyň tohumyny dikeltmek we köpeltme uğrunda uly işleri bitiren Karizowyň hususy athanasynda Türkmenistanyň milli gerbinde şekillendirilen öňkü türkmen prezidentiniň ýanardağ atynyň hem ýetişdirilenligi habar berilýär. Adam hukuklaryny goraýjy memorial guramasynyň tanymal türkmen atşynaty geldi Karizowyň owadan depe türmesi baradaky ýatlamalarynyň esasynda taýýarlan maglumatynyň mazmunyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosi elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS orkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta orkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepli yer Azatlyk radiosi habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda polisiýanyň köçe ýol hereketine gözegçilik gullugynyň awtologlaryň guratlygyny anyklaýyş merkezinde indi ýylyň başyndan bäri ruly sagdan çepe geçirilen awtologlar tekniki gözegçilikden geçirilmeýär. Şol bıraktyň özünde de bu merkezleriň daşynda bu barada hiç ýyly bildirişiň hem atylmandygy habar berilýär. Kärdeşim Sahra bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanrada Türkmenistanda ruly sagdan çepe geçirilen awtologlara tekniki taýdan guratlygy barada resmi nama berilmeýändigini habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat berýärsiňiz. Polisiýanyň köçe ýol hereketine gözegçilik gullugynyň awtologlaryň guratlygyny anyklaýyş merkezlerini indi ýylyň başyndan bäri ruly sagdan çepe geçirilen awtologlar öňden däp bolup gelýän tekniki gözegçilikden getirilmeýär. Şeýle gözegçilikden olaryň getirilmejegi hemde guratlyk hatlaryna awtologyň guratlygy hakyna möhrüň basylyp belli edilmejekdigi aýdylýar. Bir ýylyň başyndan bäri dowam edip gelýän ýagdaý. Amanrada takminan aýdaňyzda näçe çemesi awtolog gödüňne tutýan, şeýle de resmi nama almak üçin baran awtolog eýeleri olerde nämeler başdan geçirýär? Umuman yurt boýunça hasabalanyňda her 4 awtologdan biri bir ruly sagdan çepe geçirilen awtologlar. Diýmek yurt boýunça her 4-nji awtolog teknik taýdan gözegçilikden getirmekden hem-de olaryň guratlyk hakyny belli etmekden ýüze urdiýär. Ýöne kynanyrdy hem-de geň andyrýan ýeri ruly sagdan çepe geçirilen awtologlaryň teknik gözegçilikden getirilmejekdigi hakyny şol merkezlerde hiç ýyly bildiriş ýok. İlk adımları haýsy ýerlere barmagy, haýsy tezdirelerde haýsy tölegleri tölemelligini talgy berýärler. Adamlarım ulu umit bilen töleglerini töleýärler. Soňunda da ähli töleg tölenenden soňra da maşinlaryny awatlaýyş, anklaýyş gurallarynyň ýanyna eltenlerine bagyşlan sizin maşinlaryňyzy biz awatlaýyş gözegçiliginden geçiremiz. Bundan beýle sizin maşinlaryňyza guratlyk haty beriljekler, bar bolan guratlyk hatlaryna da möhür basyljak diýip jogap berýärler. Amanrada bu çäräniň sebäpleri barada resmiler haýsy da bolsa bir düşünüş berýärlermi? Agwan anyklaýyş merkeziniň işgärleri özlerine ýokardan ýörüýte görkezme berilenligini, ýagny şu maşinlary teknik taýdan gözegçilikden getirilmekden ýüze urmelligini aýdýarlar. Näme üçin şu maşinler umumy standartlara gabat gelmeýän şonuň üçin şu maşinleriň haýsy ýerle ýurda getirilenligine, haýsy ýerle hasynalmalygyna garamazdan ählisine teknik taýdan gözden getirilmejekdigini aýdýarlar. Bir ýokardan berilen görkezmäniň amal edilýärli. Bu hakda sözüp aýdyň aýany aýdýarlar. Amanrada şu resmi nama berilmedik uloglar näme bolmaly? Resmi nama berilmedik uloglar bular öz-özünden öýmüzeyniň eksponatyny urýar we guratlyk haty bolmadyk maşinlary köçe çykaryp türmek, ondan peýdalanmak gadagan, üstlenini goýup köçe ýol hereketiniň işgärleri on saklygy maşiny guratlyk ýagdaýda guratlyk haty ýok ýagdaýda sürýärlik üçin elinden alyp ýörüýtirilen duralgalara äkidip bilýärler. Ýygynyň näme boljagy belli, türmek gadagan, şu ýerde belleneli ýagdaý bir dünýä boýunça kabul edilen hukuk aktlarynyň normalarynyň bozulmagy bolýar. Sebäbi islenli kanunyň kararyň ýygyna güýji bolmaýar, ýagny kabul edilen kanun, karar öz kabul edilen wagtyndan öňkü döwür üçin ullanylmaýar. Eger ol özüniň kabul edilen döwründen öňkü döwür üçin ullanylsa bir kanunçylyk bolýar. Men aýratylmak gerek. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Gepleýär Azatlyk radio sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Geçen hepdeniň aýagynda şabatda internetiň gün uzyn işlemäänligi köpçülükde seslenme döretdi. Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna we sosial media sahypalaryna gelen seslenmeleri siziň dikkatiňize getirmegi makul gördük. Tesvirleriň mazmunyny kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Türkmenistanda internetiň işleýişi sizi kanagatlandyrýarmy? Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynda orta atylan bu sorag okuýjylaryň arasynda uly gyzyklanma we seslenme döretdi. 3 güniň dowamında bu soraga berilen ýüze goly jogabyň tas ählisinde diýen ýaly Türkmenistandaky internetiň ýagdaýynyň kanagatlanarsyzdygy aýdylýar. Forumda öz pikirini galdyranlar bir tarapdan ýurtdaky internetiň tizliginden şikayet etseler, beýlik tarapdan onuň bahasynyň gymmatlygyndan zeýrenýärler. Didar atly okuýjymyz öz tesvirinde Türkmenistanda internet juda pis işleýär. Aşgabatdan çyksaň 4G ýogum, owa ýerlerinde 2G zordan işleýär. Diýen bolsa, student lakamly okuýjymyz dünýäde iň gymmat internet bizde, gymmatlygyna laýyk tormosyz işläýsedi. Google'a bir sorag berseň, ertir alýarsyň jogabyny diýip ýazýar. Diňe daň bilen internete girip bolýar, galan wagt diňe nerwi, gowulaşdyryp bolmadymyka diýip garýagda atly okuýjymyz öz pikirini sorag bilen jemleýär. Käbir okuýjylarymyz geçen ýylyň aprelinde Türkmen Älim 52 Sputnik'iniň kosmosa uçurulmagy bilen hem ýurduň internet ulgamynda hiç ýyly oňoýly üýtgeşmeleriň göze iýilmeýändigini aýratyn belleýärler. Türkmen adyny alan okuýjymyz internet ören gymmat we hiç ýyly işlänok, döwür ösmögiň deregine iýze gaýdýar. Sputnik uçdy, gowy işler diýdiler, tersine boldy. Diýse, ýuska lakamly okuýjymyz bolanok işleýisi, tormaz, Sputnik'in peýdasy näme diýen soragy orta atýar. Okuýjylarymyzyň ýene bir bölegi soňky döwürde käbir, şol sanda line sosial ulgamlarynyň hem gadaly işlemeýändiginden närazylyk bildirýärler. Forumdaky tesvirleriň arasynda ýurtdaky internetiň ýürüýte maksat bilen pes derejede saklanýandygyny öňe sürýänler hem bar. Azi lakamly okuýjymyz interneti gowy işledip bolýar. Ýöne Türkmenistanda internet gowy işlese adamlaryň etjek zatlary köp diýip tesvirini köp nokot bilen jemläpdir. Türkmenistanda interneti azatlyga girmesinler diýip gymmat edýärler. Bu bolsa Interpol lakamly okuýjymyzyň pikiri. Foruma gelen tesvirlerde Türkmenistanda internetin gowy işleýändigi, kanagatlanarly däl diýenleriň bolsa öz telefonlarynda käbir noksanlyklaryň bolmagynyň mümkindigi baradaky garaýşlar hem bar. Telefonuňyzda iş bardyr, biziňkä bet işleýär diýip rejip berdi foruma gatnaşyjylara ýüzlenip öz telefonundan söz açýar. Sözümüzün ahyrynda bellesek bu tesvirleriň ählisi okuýjylaryň öz şahsy pikir garaýşlary we olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Türkmenistanda internetiň el ýeterliligi we hili bilen bagly mesele barada Azatlyk radiosynyň sahypalaryna dinleýijilerimizden gelen tesvirleriň mazmunyny kärdeşim Merdan Sariýewden dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk radiosynda Mary welaýatynyň ýol öten etrawynyň sosial durmuş şertleri barada maglumatlar berilenden soň bu etrawyň ýollarynyň bir näçesinde bejeriş işleri başlanypdyr. Ýatladyp geçsek, bu etrap 2016-njy ýylyň 8-nji ýanwarynda geçirilen hökümet maslahatynda ýurtdaky iň gowy etrap diýilip yglan edilipdi we 1 million Amerikan dollary bilen sylaglanypdy. Emma käbir ýaşaýjylar bu etrapda sosial durmuş şertleriň yaramazdygyny, işsizligiň ýokary derejede digini aýdýarlar. Kärdeşim Sähra etrawyň ýollarynda malaşyrlayan bejeriş işleri barada habarçymyz Röşen Çariýew bilen söhbetdeş boldy. Geleňädir bu söhbetdeşligi bilelikde dinläli. Röşen Azatlyk radiosynda ýol öteniň sosial durmuş şertleri barada maglumatlar berilenden soň bu etrawyň ýollarynda awatlaýyş işlerine başlananyny habar berdiň. Bu barada doldurak maglumat beräýsiň? Her kıyadada ýol ötende
şol ýolutanyň içinde ýetagy köçeleri awatlaýyş işleri geçirilýär. Bu köçeler häzirki oňarly oturan köçeleri we paýtagtyň köçelerinden hem tapaz etmeýär şu derejede bu ikili oňarly şu köçeler häzirki ýerde şol ýolutanyň girişindäki köçe oňarly indi häzir ýetagy köçe bolan Akçapar Taýyrov köçesi var. Ana şu Akçapar Taýyrov köçesiniň uğrunda ýol bezeriş işlerini alyp barylýar we birden gurulşuk çekmeklerini şol ýoluň uğrunda bir görselýär. Rowşan, bu gurrun nedýän köçeleriň näçinji ýylda gurulandygy barada sende bir maglumat barmy? Şeýlede şol köçelerde iň soňky ýerek näçinji ýylda awatlaýyş işleri geçirilipdi? Şol köçeleriň bundan öňki ýagdaýy ýaman gözlemli ýagdaýda bu şäherçi bolmagyna garamazdan şol köçeleriň uğrunda ullakan eşikler bardy we maşinler şol eşiklere aýlanyp geçýärler. Onuň takyp näçinji ýylda oňarlandygy barada maglumat tapdyrmady. Ýöne şonuň konkret kaçan şonuň ýaly bezeriş işleri geçirilenligi barada beýan maglumat ýok. Ýöne aýdylmany görä şol garaşdyrlygyň öňküleri ýani saýy uğrunda oňarlandygy aýdylýar. Ondan bäri bolsaň aram şol eşikleri ýanmak işleri geçiriler ekeni. Ondan başary oňarlan köçeler bardy. Bir sebäp bolmasa şol ýol etende ýa umumyň regionyň özünde köçeler oňarlanýar. Mesela mardan ýol etene şu pagada pagada diýilen daýhandyrlyşy bundan bir kille oňarlypdy. Bulan şol prezidentiň şol galkynyş gazkanyň ikinji tapdaryny açylyşyna baranda şol ýol oňarlypdy şol prezident gelýärdi. Ýani şol ýaly profesör bolmasa ýol etende hiç ýol oňarlanmaýar. Rowşan, indi ýolutanda awatlaýyş işleriniň geçirilýändigi diňe ýollarda gödeýilýärmi ýa-da başga ýerlerde de görse bolýarmy? Meselem mekdebiň ýa-da çağlar baglynyň ýa-da saglyk öýleriniň bejerilýändigini hem görse bolýarmy? Ýok, edil häzirki ýagdaýda bu ýol bezeriş işleri diňe şol ýakynda başlady. Bu ýol bilen başlayan adamlar bu miktar şol ýanky diýeniň alyp şol mekteplerin çağlar baglaram gözleşirler şonýalar proşollarda da oňarlanmaly oňarlar diýeni miktar. Rowşan, şu ýolutun etrafynda başga-da üns berilmeli ýerler barmy? Bar bolsa nämeler bar? Ýagny meselem towuk gaz üpjünçiligi nähile? Elbetde oňarlanmaly ýerler kämpi ýa-da konkurslar we garaşdyrlyk almandan soňra köp batlar üstün düşürüldü. Ýöne her bir gowtara barna soňky 3-4 ýylyň içinde şol oňarlyk gelmeýär. Meselem ondan ýol etende şu top ýagdaý bar. Toplarda ýerler ýöne şu kadar diýerlerine o ýerlerinde her ýol etende o ýerlerinde şu ýagdaý biraz ýygrap bolýan şol şu ýagdaý meseleleriler bar. Ondan soňra şol işçilik meselesi bar. Indi saty batlaryň bilen şol işçilik meselesi bar. Şol ýanky gaz kanalizasiýonlarynda berik ululu firmalar geldi. Ana şol ýol eten halkyna şonuň bir gowy täsiri bardy. Ýa-ni şol ýerine faydaly boldy. Şol ýerdäki açylan käwrne gitiren biznesler ýörap başlapdy we adamlarda bagaj sesmesi bardy. Ýöne her bir wagtda şollarda näşanýalyk mümkinçilik ýok. İşçilik meselesi ýol etende umumyň regionyň özünde ýaman ýitdirilýär. Habarçymyz Rowşan Çariýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derwede.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijileri, şunu bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazly hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kal geldi, karaşan sana akça keptiri.